Şu gün Türkmenistan'ın Alparslan adındaki Milli Drama Teatrına yılın parlak yıldızatlı aydımsal bäsleşiginiň jemleji tapgyry geçirildi. Oňa Bägül Maşadowa, Rahimyelli Qiyasov, Gowhar Hajymyradowa, Döwran Şammiýew, Şatlyk Gurban Nazarow, Ferdar Şaryp, Gözel Hojaýewa, Munisa Hudaýbergenowa, Güljemal Taýliýewa, Mähri Hojakowa ýaly ýaş estrada aýdymçylary gatnaşdylar. Bäsleşige gatnaşyjylar bayramçylyk ähenginde bedelen sahnada öz ukyp başarlyklaryny görkezdiler. Onuň şertlerine görä gatnaşyjylar 2 aýdymy ýerine ýetirdiler. Emin agda bolup gatnaşýan sahny saatlarynyň her bir aýdymçynyň tetiniň arasalygyna, owazyna baha berip bilmekler üçin aýdymlaryň biri saatsyz ýerine ýetirildi. Soňra netijeler jemlenip, ýylyň parlak ýyldyzy döredijlik bäsleşiginiň ýeňejisi Gowhar Hajymyradowa göçme kubak we gymmat bahaly sowgat gowşuruldy. Mundan başga da bäsleşikde 1-nji, 2-nji we 3-nji orunlar eglan edildi. Olar siz şu wagt ekranlarda görýänsiňiz. Bu bäsleşikde bayrakly orunlar eýlänleriň ähletine degişli diplomlar, ýadygarlyk sowgatlary dawarly ýagdaýda gowşuruldy.